Assalamu alaykum hormatly izleyijiler. Şu gün 2026-njy ýylyň 3-nji ýanwary hepdeniň şenme güni hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň kanallarynyň platformasyna. Hormatly izleyijiler, şu gün men siziň bilen Eýranda bolup geçen datlary gurulmuşak. Şöyle näme bolup geçýär? Türkmen halky näme reaksiýa bermeli? Şöyle bolup geçen datlar Türkmen halkyna täsirler boljakmy boljakmy? Şu arada bir gurum eder ve azıcık Türkmenistan'a gelen materyaller boyunca bir gepleşirmedi devam eder. Birinci bilen men Türkmenistan'ın meseleleri boyunca yani informasiya başlayacak ve şonu bir oturup teyirlerin bile size öğrenimiz bile yani TikTok, YouTube ulgamlarda hayada Türkmenlerin informasyası köp çıkıyor. Gelin birinci bilen şunu informasiya teyirlerin olsam esas temamda geçelim. Yine ünferin hormatly vatandaşlar, yine şu Türkmenabat Mariupol. Right now, man. Right here. Don't give up. Watching forward from this hand. We finna walk through your days happen. It's clapping. Let us walk the place. Have the cats in the squad. Got a scar on their face. It's a cold world in this city. Yine hormatly izleyijiler, yeni bir ýola berdim. Yine şu ösün Türkmenistan'la yani arkadagly bar Türkmenistan'la bolup geçýän ýoluň ýagdaýlary. Birin seyredelim. Bana hormatly izleyijiler. Gelişine evet Tufan. Evet. Salam Rada. Waalaikumsalam Muhammed. Ha, bir minut men şunu okuyayım o zaman. Bor. Benim ötüp öňe gidýän Türkmenistan bir tarap garaşdy. Ýani giýje uny ataly ol giýdi, bütün dünýä aýlanyp, ýygnaklar geçirip, ýani fan tehnologiýasyny ulanyp, giýje uny işleýän adamlaryň ine dolandyrýan döwlet şeýle. Gyna tamam. Bu kimi dolandyrýar, kimiň arkadagy, şu lowan arkadaga däerligi belli. Muhammed ağa. Şulowan ýollaryny terken şöyle hökümet gelmändir, o hökümet ýok şulowada diýip ýani pikir edýäňde. Ünfer ine şu ýolda Ünfer Muhammed ağa terip şu ýolda hökümet ýok, şu ýolda döwlet ýok. Bu döwletsiz ýol. Şu döwletde şu ýolda arkadagy ýok diýip pikir edýärler. Hakykatdan hem olsa şöyle milli lider var, arkadagy var, arkadagy perdar var. Arkadagy perdaryň doguny ýa milli lideriň giýdi we giýjini üç ýol işler. Türkmen telewizionyny seyretdim, ýagny Türkmen Vatan programyny seyretdim. Şunu var Muhammed ağa. Üçüsi bolup bir adama derek üç bolup işläp giýjini telewiziondan doldurýarlar. Ine bu ýolum ýöne ýol däl. Nasionalny avtotrassa. Ýagny iki tane vilayetden ardından nasyonal avtotrassa avtoban bolmaly ýol. 34 ýylda 260 milyar dolar oğurlanıp şu bir ýoly oňup bilen oklar. Bilýär misin Muhammed ağa? Şoň üçin biz bütün cemiyeti
bütün dünya cemiyeti dolandıran ötün nöwletler çağırýar. Türkmenistana audit gerek. Nirde pullar? Gurbanı Berdimuhamedov jogap bermeli. Ferdar Berdimuhamedov jogap bermeli. Nirde pullar? Näçip olan gyýdy? Giyece onu bizim samolyotlarımıza minip, hükümetin samolyotlarına minip, hükümetin pullarını ulanıp, gelip diyor, bütün dünya devletlerine duşup diyor. O kim? Nämen esasında bizim halkın pullarını bir hükümete değiştiren adam değil, isteyen yerine soğuk şu samolyotlu aylanıp diyor. Bir köpük çıksa jeden o. Hemme çıksa bir götürüyor. Onun gazetçilerini, onun yanındaki yankı sapravajeniyalarını, akranasını, maşinlerini, samolyotlarını o nämetdi hükümette? Hiç da. Näme için devlet meçhörüne gidip devlet yolbaşçılarıyla duşup diyor. Han Türkmenistan prezidenti, han Türkmenistan'ın prezentasiya eden adamı. Näme için şu realdat bolýar? Kim Türkmenistan'ın avranlık ya? Bilmeýär şu real adamlar mı? Näme diýär Muhammed ağa? Murada bulan hemmesi düşünükler. Hemişe de gurrun merkeleyen yaman kuvvetli düşünürdüm. Ben bir zatı bilen, inni halkam yetti. Onun adatlık radiyeti şakınla da aitti. Inni halkın, neme hükümetin vatan dönüğü, eyle beyle diğerleri halkın kahramanlarını öwürli dedi. Düşünüyor musun? Hakiki da. Yaman uli, üç köşüklü. Ben şunu ehlek hem vatandaşlarımı da şu karamdadalara karşı çıkış etti, şunu öz kahramanını ipkata etti. Şu uli pavaru. Yani şu yurdun təze şu yakınlıkta üç köşüklük bolacağını anlatyan da atla şuna. O zaman Murada bir hiç de ve Türkmenistan bir bağ devlet. Şu adamın birce geçiriyen çaresinin pulunu versene bu ovanın çaresinden dikildip bolýar. Bir geçiriyen çaresi, birce geçiriyen çaresi. Özbekistan'ın prezidentini dağdan çağırıp oy toy tomaş edip yönüne evimden çıkıp. Direkti de ödem, hiç gerekke. Şuna çıkayan puli. Bir ova versene bütçetine, şu ovanı dikiltiye şunu. O konferansiye geçir. Direksiz konferansiye hiç kime gerek yok. Dünyanın hiçbir jurnallarını şak hiç kim sesini çıkarana Krasnoyarsk'ta geçirdiler. Neçe milyon şuna cay vurup da dedip hani ne peydi hiç zaten. Şu neçe milyon pulu sen bütün Türkmenistan'ın invalidlerini dolu gerekli atlarını düşünedik. Bir samolyoti, pasajerski samolyoti, dine öde minmek, otap uçmak için öden bir komünitar organizasyon yolbaşı prezidenti de 40 milyon dolara şunu renovasyon ettiriyor, tadil ediyor. Altından tuvalet koyduruyor. Ne için ben Türkmenistan'ın yetim çağlarını kömek hayırda kavvet demesinin prezidenti değil. O şu 40 milyon dolarını verdin yetim çağı yok Türkmenistan. Sen hiç mi kömek etmek gerekiyor? Şu edaranı yapansın. Şu altından tuvaletin pulunu verdin bir ovan tezeden dikildik bolya. Ey karandadılar. İran'ın bir ahullarına soru veriyorlar. Bizim yurdumuzda halk şeyle közeniye, zadetiye, onun şu hükümet yolbaşçıları halka müddet vermesi, neymiş onun nemesi diye, onun ol ahun cevap veriyor diye, ola imansız diye, ola Kudaya anananak diye, ola dinden çıkarla diye, ola diye beheştin cehennemin bağırlığına ananmayan adamla ahirete ananmayan adamla şeytiye diye. Yoksa bir adam Kudaya ananta, cehennem dozağa ananta, beheştin bağırlığına ananta, her bir edendadın önünü cevap vermeliğine anantala yüreğiyle, onunla adaletli olmalı halkı bilene.
özü bil kastlayın harkının karşısına cinayet etmeli. Şol için on haca gitmege haram diye. Ol nitolka hacı diye, ol hacı sözünü ayırmalı. Kaytam haram şu diye. Şol için vatandaşlar, bula haram. Bula haram zada. Bunları biz yok etmeli. Yoksa bizim yurdumuzu betbaht etiyelim. Gatto diyen Muhammed Ağa yine İran temasına geçmek da bir neçe videolar var men şurugu köçük bolýan. Oňa maslahatlaşyp oňa İran temasına geçeli. Yine hormatly ýylaşar indiki videolar herdim gowy edip yine şu mektepde okup geçen dağıtlar insert dedim. Ne şey diýerler ya, men okap bereyim. Mehriman adamlar yine okuvçulardan muallimin agdyna öýkünýänleriň sebäbi her ýylda bir kere remont üçin mekteplerde pul ýygnamaga we täzil oturuşyga üçin gyýgyrşýarlar. Muallimlerine pul toplamagan direktorlar ve bilim ministrleri dil üstü bilen buyruk berýärler. Şuna näme baha berjek? Men diyecek olanlarım Muhammed Ağa, ünsör Türkmenistan bankrot. Bular ne bilim ministrini taklap bilýär, ne büdjetden yani bilime, ilma ve cemiyeti üstürmek için pul berilýär. Sosyal problemalar diye. Çözülen o. Hemme pullar arkadaş şäherine gidiyor. Bir kanun ýagdaýda, ünsörün bir kanun ýagdaýda kim uzat berdi, Qur'any berdi Muhammedowa. Türkmenistan'ın gazını, neftini satıp Dubai'da şoda geçirip şo yerden öz kontraktlarına pul soğup şo yerden 30-40%'ını oğlamanı kim ruhsat verdi? Hiç kim. Öz oğlunun başlan sırtını ulanıp pul oğurluyor. Şo vakitte da çağacıklardan bunun enataları daşıp da işlep yapıyorlar. Kevileri işlep bilen o Türkmenistan'ın içinde işli etmiyorlar. Çağlardan pul yığınap remont ettiriyorlar, danavet kaldırıyorlar. Ve oturuşukları çayarları soğuyanlar. Yine şunun için bir gıyılışıyor. Katdoğru diye. Mu ne diyecek Muhammed Ağa? Hani devlet, hani arkada diyen bir kezzap, hani arkada diyen kezzapın oğlu, arkadağlı kezzaplı serdar. Yine bunları kezzap diyemeden, kezzaplı serdar diyemeden başka ne diyecek? Yine bir komentar verdin mi Muhammed Ağa? Murad Ağa, şu an Türkmenistan'ın dolarışı neyle sisteme girdi? Hükümet devleti dolandırmak için pul berene. O neftten gazden gelen dolarına eyesi dine şu özi. Halktan yığınan pul var. Nalog deyip eğil o tağdan bu tağdan alayım. Onun aylık kurulum deyip şu hükümete veriyor. Onun hiç zaten yetenek. Ne aylığa yetiyor, ne pensiya yetiyor. Ne mektepler remont etmeye, ne sağlık ministerliğine yetiyor, ne pagranişniklerin emesine, iyice işlerine yetiyor, ne türmeleri dolandırma. Şol için ne yetiyor? Bir şey deyip aydan, serdarın borcu ne? Hem mesini yığnaya, barın ne ayırlı gününüzü görseniz, özünüz görün diye. O zaman ona ne yetiyor? Ona da aşağıdakilerine yetiyor. Aşağıdakiler de halkların iş o zaman ya yok oradan bir de aittiler ya şun pulunu verdi. Şu mektep saklayacak olsa kraska. O zaman şey tırpıyorlar. O zaman onu vermeden emet yerler. O zaman o bayram Allah bir zaman muğullum ne emediptir? Pak neme diye çerçevede başlıyor. Isı sezonu geldi. Erkekle muğullum işleyerler. Hem de dijörlü mekteplerde. Gereği yok o da dijörlüdür ya ama. Yok muğullumlardan en biri olmalı. O zaman hakimlikle de şunu da olacak edip bağırlayarlı diye. Bana mı yok muğullum? Evrektir işkolu. O da durmak gerekir. O zaman ya polisiye o olay diye biz halktan alıbilem de akta. Bolya onun neyme değil. Onda iştirafları kalır. Bolya bar kalır iştirafları. Ne etse kalırsanız kalır.
Ondan bir yerde darojny znak koyacak orada bir reşeniye olmalı hükümet derecesinde gerek mi gerekmi ne yok bula ellerini alıp böyle pul kazanmak için koyanlar tutuyorlar pul alıyorlar znak var. Ve yani polni ne anarkiya girdi bilim yurduna. Hükümet yurt dolandırıp bilen. Şol için her ministerliğe palmamoçya berilipdir. Bar ne ettirip gününüzü görseniz görün bize pullime. Bu ahlakı Türkmenistan'ın yağdığı vatandaşlar. O zaman hemmesi her ne ettirip gününü görmeli. Yani bunlar ne için hemmesi son yanında arkada deyip oturuyorlar. Sebebi hemmesi bir kanun pul kazanmalı. Bir kanun pul kazanan adamı erti türmeye gitmeliler. Şol için şunu men türmeye basmasını hep eline okşap diyorlar. Öldüren bile erti türmek için. Şol için hükümetin içindeki işleyenlerim azat edecek olsak bir koça çıkmalı vatandaşlar. Yoksa hem mekşi binamız oluyor. Bir vicdan oluyor. Şol için bizim обществomuz moral taraftan bozuluyor. Onun bu обществonun içinde sen Müslüman, bol halal, bol mendine bir Hudaydan korkyan. Bokunu ya. Hudaydan korkmaya Allah ona. Hudaydan korkyan adam biziyatka almaya. Hudaydan korkyan adam adaletine ait ya. Hudaydan korkmaya, Hudaydan başkasına. Ondan şu общество ondan hem gündüzçülüğü ne mi diyeyim şu обществоda var. Şol için Moğollar amamına halka vaat etmek gerek sen falan bolma, saçın nemetme, falanın etmenime. Sen şu hükümetin o dolandırışını üpçület, şolara ait o halkın baylığını oğurlamak. Adam yanak yurt dolandırın, adaletli olun, kanuna boyun olun diye 90% halkın meselesi çözülüyor. Ola da Huday'a inanmadığı için imansız bolun şu eciz halkı ganim olacak böyle. Adam bunlara diye ay buzyak kulak atma, ay adamı da şöyle yurdum. Sesim kesiliyor. Falan. Ne ettir bir yaşam halkı. Müslüman bir yaşa gidip oğul. Sesin kesiliyor. Ya benim internette ya seninle. Ses kesiliyor. Muhammed Ağa'nın Facebook'ta olmadı iyileşler. Muhammed Ağa intek Muhammed Ağa üzülüp geliyor. Ya benim de internet besi ya da seninle. Şu internetten bir seyret koyuyorum. Okay. Men pursattan peydalanayın. Yine hormatly iyileşler. Men yanlışa görüm verdim. Politika var arada. Yani politiko deyip bir kurumu var. Siyasi kurumu neşriyat. Şu bütün dünyada analiz edip gününü malumat çıkarıyor. Yine bu yani Akçay, Amerika'daki Washington'daki yine politika. Ben şu ara vardım. Öğren neşriyatlar var, redaktörler var. Şunların gepleşik geçirdik. Yine Fransa'nın vekilleri ne dedim. Bunu zanlar çoğurdu. Yani her bir region boyunca yürüte redaktörü var, bir 50-60 tane jurnalistler var. Oturuyan içinde ve daşı yoktur. Oturup şöyle malumatlar ve yani informasyon diyece onu da yani. Yine şu politika ne dedim? Ama kanat gelin tümekleri yine şu yerde men boldum. Katı ulu var siyasi kurumu katılı. Şu yerde yani hem siyasetler, dünyadaki siyasetler bol geçiyor, analiz ediliyor ve şöyle rekomendasyon veriliyor. Günün hükümede yani prezidenta, senatörler, kongresmenler şu rekomendasyon ve analiz kan veriyor. Katı ulu kurumu, ben şöyle vardım, redaktörlerin Merkezi Asya boyunca, Evrasya boyunca redaktörlerin gürleşip gepleşip kaydık. Yine hormatly iyileşler, Muhammed Ağa'da geldi. Muhammed Ağa, internetin bölümü, şunu şimdi küçük reklam et. Şimdi biz devam edeli, yani çıkışlarmadı. Ben yine bir video okuyayım. Yani yine Türkmenistan'dan alınan videolar.
İndik videonu göküleyin. Ne şu orada kul dinlen şunu. Şu arada da senin komentarlarını olarak lütfen. Qoğmayak deylen. Oğlanlar şu videomu gönüdönüň kızlar var etrawynyň naçar nikaýety Mevlid bayramyny üçin izlenýär. Mevlid pikretýän sen arazy saklap işimi etip bermedimi, maşyny etip bermedi. Saklaryn, kösärni pikretme hiç açan arazy kösärilmersin. Arazy maşyny alyp sen gaýyň içinde howlsunda dank goýan da maňa gerek-de maşyn. Hiç ilýaty da gerek-de. Men bir ýerden işe barsam, akşam işden gaýtsam, boldy maňa başga hiç zat gerek-de. Ýöne. Sen menden arada gaýa salmak üçin, gaýa maşyn dastak etmek üçin gözle bölümine gözledip işe gelip çaňat belimele men gönül gaýa bardym. 10 munda ýetirmänç gaýa bardym. Barşa howla halkyn nidir? Öz wezipemden peýdalan. Men dawat etmedim, bolýa sallym. Dokumentler diýdi, hemme dokumentlerimi berdim. Guratlygym hemme zadym dokumentlerimi berdim. Telefon bahana tapyp bilmän. Bu ýa saklapdyrlar, durmaňa çykdyň nipaçlerini diýip meni saklanaga diýemdi. Ýok, sen saklapdyrlar, sen durmaňsyn diýip özüňçe tokga çykar. Hangi jaň içinde? Bu bolýany men saklamarsam diýdim. Jerimetini töläjek diýdim. Banka diýdim, töleýin. Yine umuman men soňra şeýle okumaýan Muhammed ağa yine şu orada men diýişmeýärli bizim halkymyz Türkmenistan içinde adalet tapman. Ne suutda, ne hükümette. Ünferin hukuk goýan gurulmalardan adalet tapman. TikTok'tan adalet tapýan. Ýagny bir mass media, bir sosial mediadan adaletli gözleme üçin şura informasiýa bermen bolýar. Ýadyňyzda bolsa Muhammed ağa bular interneti bekleýär. Ýagny demirden çaýlan diýwar goýup Türkmenistan informasiýa çykmady ýaly bir zat ýadaýdy öýüne dökülüp emhemeler basyşlar edip atasyna, ejedine, oğluna, çağasyna basyşlar edip burkudyp videonu aýrydyp ýördiler. Ýadyňda bolsa. Indi şo güýçlerem keselli. Men öňüme aýdyp gelýän bu Sarska, ýani polisiýaň öňkü ortaçasy bolanlar Sarsk polisiýaň metodlary. Ondan Sovet Soýuzy döneminde onu NKVD ýagny şu Sarsk polisiýada işleyen adamlar NKVD geçip onu urunup başladılar. Ondan KGB bir Türkmenistan şonu devam ediyor. Diýmek şundan 100 ýyl öň 150 ýyl öň tehnologiýany bizim halkymyza garşy işleýärler. Ýani gaýdyşyn ýaly bir ýere barmaly bolsa häkim jogapkärligi, muallim jogapkärligi, direktor şöyle durmaly. O zatlar o Sovet Soýuzynyň sistemasi. Biz ösemiz. Ben bir ýerine bir wezipe goýan bolsam, onun daşyny beýlekini, onu kontrol etmeyeni goýan bolsam, onu ýene oýmaly ekeniň, ona onun üstünden kontrol eder ýaly, onu kontrol etmeýän. O näme döwlet bolýar? O näme hökümet bolýar? Haçanla and içýän, kasam aýdýan adam özü kanun bolýan bolsa, Ferda Berduhamed. O näme döwlet bolýar? Sen näme döwletde ýaşaýan? Senin döwletiň döwletmi? Men Türkmen halkyndan soraýan. Meňem döwletim şol. Döwlet däl, bizde döwlet ýok. Etçegini diýerler. Aýtjagyny ýanky gorkman halka diýerler. Lewap vilayatynyň häkimi gün aýdýar. Şunu etjek bolsaň $10.000, bunu etjek bolsaň $15.000 getirmeden sen kimiň ýanyna barsaň baray. Prezident maňa paýgyzy ýok diýer. Ünitlerim. Biz Türkmen döwletiniň uç liderleri. Biz 34 ýyllap işe gelmedik. Bizim belirlen adamlarımız indi köçeden tutup bize karşı polis emhemen ulanýar. O näme diýdi? O diýdi biz agzymyzy ýumyp, gulagymyz bilen eşitmeýän öz aradalarymyz bilen geçip gelip ýördük bolýar, ine şu güne geldik. Indi biz uç lider hökmünde şu hökümetten sorap başlamaly. Ona şu hökümet bize jogap berip başlar. Şoň üçin dym oturma. Bereket, bereket. Şu gün Murat Urbanov talip diýeji ýa beýleki gozulmaly.
hemmemiz gozanmaly. Döwlet muradynky, düýejinki, taryhynky däl. Döwlet hemmemiz. Hemmemizin jogapkärçilikli rolumuz bar. Jogapkärçilik almasak, onun hakkymyzdan bolmaz. Sen jogapkärçilik almasan, hakyň ýerden bolsun. Sen ine en ata hökmüne, ýa-da çağa dogurýan. Egerde ata bolup jogapkärçilik almasan, sen hakyň ýok şu çağa. Sen dinlemeýän. O 18 ýaşly bolýança çydar, gider, habaryn tutmaz. Ine hatda maşgalanda şeýle. Ine şunu biz döwlede de ýaratmaly. Döwlet hem şeýle gurýar. Biz jogapkärçiligimiz bar. Döwletiň umumyna. Özüňe patriot, watançy, men Türkmenistan üçin janymy berjek diýsem, jan berme, ho, gerekkä sen janyň. Gaýty sen janyň goramaly. Sen diňe birdady, öz hakyňy gora, hökümetden jogapkärçilik sora, öz jogapkärçiligiňi al. Ine senden bir jik ädim silýär. Başalar dislemde. Şoň üçin herekete girmeli. Ay men zat başaramy, men ýeki özüm, bilim ýeki bolup hereket edýär. Näme? Ýeki bolup Gurbanyň terdary Oğuzhan köşküne çykmaýan gorkuzy otýar. Ýeki bolup. Diýmek ýekäňem iş bar eken. Ýeki-ýekiden köpük dörýär. Şoň üçin öz watanyňyza biparway bolma. Watandaşlar biz finalda bizim datamız belli, men size aýdaýyn. 3 günler aýdyr size. Biz açyk linyada, soňky linyada. Kerkede girelim, bol edelim. Bu zatları çekbillik 34 ýyl. Şu ýaly bir ýaly 34 ýyl çeken ýok. Serden Özbekistana, serden Gazakstana, serden Azerbaýjana. Onun durmuş şertleri bizimkiden müňe soň. Gazakstandaky häzir Merkezi Aziýada lider bolupdy. Ortaýetden ozup geçip otýar Gazakistan. O ýerde diktator diýer. Hawa diktator ýöne ýaşadan bolýar, işeden bolýar, gazatan bolýar. Bizde sen biznesmen diýsen büyüküp talýan. Sen pul wady diýsen büyüküp talýar. Daşurtdan geleýsen puluň badygyny diýsen ýakyndan başlap talap başlaýar. Prostoy başlap men sen talýar. O näme döwlet bolýar buraya? O näme bu döwletiň prezidenti ýokmy? Wagt bu döwletiň arkadagy amma, milli lider amma, arkadagy terdar amma, arkadagy terdaryň gyýdygyny amma, milli lideriň gyýdygyny bar. Näme? Gyýdy bar. 3 şol döwlet dolandyrýarlar, oňuran oklar. Boş. 3 tane boş baklaşky. Bol etmeli. Jenaýada çekmeli. Serdar Berdimuhammedow diňe bir aýdyn söz üçin nämetini şonedin agdyny kirlet aldyrmady ýaly, agdyny açmady ýaly halky batyn diýäni. Diňe şuň üçin biz şuny ömürlük tutmaya basmaly. Ananyň ömürlük jenaýetçi 10 sözi, bir aýdan sözi bütün Türkmen halkyna genosit bolýar. Ýadyňyzdan çykarma. Egerde öz arnamysyny, öz hakyny, çağan hakyny geljeň gorajak bolsaň sen oturmaly. Sen agdyny oturmaly. Namart bolmaly özüňe. Ine men şeýle pikir edýän. Sen näme pikir edýän Muhammed aga? Doğru Murada, men şu İran'ın meselesine girýek, häzir şu da gözde İran'da da halk köseni. Gözde hemme kişi bilýär, nardan İran'a inni Türkmenistan'dan tapawutlykda bir topar hereketler etdi. Ýöne hökümet näme Hudaýsyz öldürtdi. Biz boşny öldürtdi ýaşalar. Basty çara yara bilen vurdy şu adam 4-5 tane adam şehit boldy. Ýaş oglandy hemmesi 18-19 ýaşyndaky. Sawdym. Ýöne men bir zady bilýärna. Şun kun Türkmenistanyň ýagdaýy şeýle. Biz näçe wagtla işlep giýjewni çykyş edip biziň aktivistlerimiz kahramançylykly gorkmany hemme riskleri öz üstüne alıp hereketleri edip başladılar. Nähilli ýoly bilen etmeliligini aýtdy. Iň amatly ýurtda syýasy ütköşük geçirmekligi kanuny bağlary aýtdyk. Indi halk şonu eşter derejede boldy. Şoň biziň eden hereketimiziň netijesini eýem adatlyk radiýasam analiz berip şonu tasdiklady. Halkyň şu zatlara taýinligini. Ondan
şun yanak yardaydı yani inni alımdan am aytyan şunda. Haçanam hükümet bilmese hükümet halkın içinde anam döredip bilmese anam hükümete olan anam halkta kaçta halkam inni min yanak min yaşımelle deyip dil açıp başlasa o zaman şu yurtta siyasi uyuşturucu bolya. Revolüsiyon bolya. Yani revolüsiyon dikkat yani. Şol için şu dağıtlan hemmez bizim yurdumuzda tayin. Bizim yurdumuzda yetmeyen dağıt ne murada. Yetmeyen dağıt bir situasyon üretmekler. Mesela İran'ın neyli oldu? İran'ın neyli oldu? Adamla gellile mazillerine Optovoy mazille Tehran'ın bağları var da şu tap vardılar şun tavar alıptırlar öyle gitmeke inni erti satmalılar şunu satıptırlar pulunu alıptır tavarını almaya gelyenler özleri şu tavarı 20% üstüne koşup alıyorlar. Yani günden gün olur mu deyip hemmezi mazillerini yapıyorlar. Ondan kıyıkçı edip başlayanlar. Şunlar bazılarda adam köp da hemmezi birbirine ait şey ettirip ehleki İran'ın şu hareketi edir şundan başladı. Ve de halkın yığınan yerine rezk adamları emosyonel dereceye getirip bir harekete getiriyen yağdı halkı köpçülükleyin iğne çekip bilen yani halkın umumi hemmesinin derdi dadı aydıp başladılar hem yerde şodat başlayan. Ben sana yani uğrattım İran'ın kartasını Hayfa şehirlerine zat boluptur. İran'ın hem yerine. Yani virüs yani yayradı. Ve halk şu biz aytya halkımız tayin yani halk tayin yöne bir yerden başlamalı. Şol için biz aktivistler, biz öne çıkan adamlar biz inni bir illetmeli halkı bir yerden başlatmaya tayinlamalı. Halkın yığınan bilen yerine şu taada bir adamla kaharını getirip verecek bolyan situasiyi dörer yanı etmeli. Ondan sonra halkı bir koça çıkarabiliyor. Başka demokratik yurtlarda ne ildi şu halk kahar kadar bu varsa hem bir yerde de burada etmeli. Mesela Fransa'da profsayuzlar var çağırış etiyor. Yani bizim yurdumuzda ettirmeyenler şunu. Şunun için o zaman şun yanak yerlerden biz etmeli oluyor. Şu sebepten biz hem mezada tayinleniyor. Yani tədeyilin iyice saat 12'de yol kılan yanına vardıydı. Hükümet korkup saat 7'de hem yol kılan sivetlerini ölçürüp adamları öylerine kollamışlar. Hükümet işlerine, polisiye, kovdurlukların bazıları köşelere döktürler adamları köşede 7'den sonra getiren aklı diye. Daha sonra öylere aylanıp şaşlık pişirecek bol oturan adamın odunu ölçürüptürler bolan aktı. Adamları yığınatmayalı. Yani bir hareketimizle birincide ne etken adımız hükümete gün verem da. Hükümet korktu yani bir Muhammed de korktu o kümese yok başlıyor. Aşağıdaki kovsuzluk ministerliği şoları. Onları yatıran. O kümese yok ya aşağıdakilerine. Aşağıdakimle önündeki yatan polisiyiz ki. İnni işimden gittim ya da öyde yatacak deyip çağların yanına. Onu canat ya ecen falan eden çıkın da aşağı olur sevip çıkar ya. Ola da kime canat ya direktör yatmam muallimleri çıkarın diye. Ben de şu proses iyi bir giderlik gidiverdi. Hükümetin içindeki adamla bidar oluyor ya da ya. Şun ödüm bütün hükümetin içindeki adamla hem bilelikte halkın hareketine tayin oluyor. Şunun için bir şey hareketimizi muradağa devam ettirmeli. Halk hükmen çıkar. Bizim halkımız ne beylekeden pes ne olurdan güçlü yöne biz esasi belani yani halkın yüreğindeki korkuyunu ayırdık. Şolun probleması bütün yurdumuzun belası bedbahtçılığını düşündürdük. Şon sebebi nideliğini düşündürdük. Daşarı yurtta şu diktatörleri koruyan sistem altını dövdük. Biz inni olan daşarı yurtta güçlü sesi bizi hükümet vurup gencip azar verip
bizim hareketimizin önüne geçip bilen dünyada da siyasi şertle döredin. İnni önkü yanak 70 yıl durnuklu dövrü yanak demokratik devletle de dine beyanat yayratmak bilen inni özlerini çeklendirmeyerler. O Trump var, öyüne var tutuvalık kayıttı. İran'a projede etti. Essen men saldattan tayin var ya dedi. Diktatör devletlere şu ulu duyduruş hemmesine şey diyem aitti. Yani daşar Amerikan daşar yurtlar ministeri yan da çıkış edenle eyyem Kuba da aitti. Senem halkını korlayan size de mesi şu dedi. Eğer dünya kanunlarına boyun bolmasanız, öz halkınız köseseniz, halkın sesine hormat koymasanız, sizin hemmenize mesi şu dedi. İnni önkü yanık dünya borçnamaların boyun alıp da yerine getirmeyecek bolsanız, biz sizi öz metodunuz bile sizi şunu yerine getirdirdi. Şol için inni önkü bolup duran yani bütün dünya diktatörler kollap şon onun strukturunda şonu kollap duran Putin'e minni yok. Putin'in inni hiç gücü yok. Şu sebepten hadir bir Muhammed'in absolut hiç yana direği yok. Şu sebepten bizim hem aktivistlerimiz şu atlam aktivir olup konkret plan bilen hükümeti gününe koymani halkın koça çıkaryanı şert öğretmeli. Şunun üstüne davayı işleyelim burada. Bizi işlek geliyorsun Muhammed'den. Yine bir daha da edeyim. 2020 yılın iyulunda biz çıkışlamaya başladık. Yadınızda olsa. Ve şu yerde biz çıkışlarımızda Jadanyalı bir adam yani Türkmenistan bütün maglumatlar senzur ediyen ve diktaturanı saklak ediyen yani kurbanlığı kömekçisi öz aparat prezidentini çıkarıp üstümüzden vurdu. Yeni bir yer çıktı, devlete bir yer çıktı. Ey bu köpürtü devlete yeni bir yer çıktı. Ha deyip vurdu. 2020 yılı. 2025 yılda unutmayın. Ataloğul Oğuzhan köşkününe yatır, şöyden öyüne aytman korkyanı. Oğlum ne yütkü dinamika? Demek, bir adamın, 10 adamın, 20 adamın, 100 adamın etbileceği iş var eken. Aktivistler, öne çıkan aktivistler tanak koyan ne fire yiyen. Bir katı ise 20 adam. Yine onun arkasında durun. 2. 3. ligedeki adamlar ummasız. Şunu okyanı. Şunun için vatandaşlar datamız belli. Finişne primaya. Aliyat şuları. Devlete halk gerekir. Demokratik kapasite şuları almasa inni yatmaya. Bollu. Biz yılın sonunda çeltede aday vermedik. Bir teyalarımız boğuştun deyip inni almalı. Şu. Geçirmeliler bunları. Ol bir. İkinci, men bir maglumatör koyayım Muhammed Ağa. Arasında bir yallaklara mörködeyin arkadağı zamanın arkadağı yallakçısı. Üntverim şuna. Şul ayal maşkına. Üntverim. Bir mi? Gördüm beni var. Ey vatandaşlar, yine ağızlarından 2026 ile Yakin avatançıların ressam bereketin yılı olsun. Maskara ocaklarında aktivizm, devletlilik yağ olsun. Tehrir ruvası, bak getirsin. Tehrir beni vaadi bilen, aklini. Yani öyle. Muhabbet, aydı. Yine Üntverin şu yallak ayağla öz nimeti yine şu yallak ayağı öz Ermeni. Türkmenistan'ın diktatörlüğünü özüne ulunup bağlı kazanıyor. Yallak. Onun Türkmenistan için ölmeyene tayyar değil. Ya arkadağı Serdar için ya arkadağı için ölmeyene tayyar değil. Bunun eğri bu tolu narkoman.
Mun äri narkotrafik ediyor. Yani Maduran tutta Trump. Indi Trump şuraya adamlar öldürüyor. Mun äri Nadir Habibov narkotrafik ediyor. İran'dan narkotik getiriyor. Tutulan vakti şu birden patriot bolan ya. Muhammed Ağa. Eğer tutulan patriot bolýar. Maşyna ýa-ni Ferdaryň suraty. Ferdaryň suratyny gujoklap ýatyp, ertiden oň ýa-ni şeklini alyp, ýalap video goýup, onam ýa-ni patbiçiklaryny okudýar. Men şu patbiçiklaryny öýrenýär. Sen näme watan düýnüňmi? Şu ýaly düýnü adama. Näçe patbiçka bolýar? Atbiçkadyň. Şu ýaly adamy gollanyňyzda ýallykly bolýar. Muňa maksady belli. Eğerini türmeden çıkarmak. Herdad etmek. Şu ne diye? Bu toran yallak. Men onu da düşünüyorum. Yönü on bir kanun yolları var. Kanun yolları yani. Advokat tapmalı. Yani eğerin yanına varmalı. Eğer bağışlama sonrasını prezidentten yönetim yallaklamalı. Başka yollar tapmalı. Başka bir yani Dostoyevski'den kaçırmayan yollar. İnnihayat çalışmaları olanlar şu var ya, kaç gider Türkmenistan'ın görürdünüz. Ki şunan cenayete çekmeli olur. Ne için? Kaçan da diktatörü olanlar. Diktatörden saklayan, propaganda edenlerin cenayete çekiliyor. İnkören giyitleri nimelerine Goebbels bir adam öldürmedi. Dine propaganda etti. Adamları yankı öldürmeyene iyi verdi. Öldürmeyene motivasyon verip şun argumentlerini verdi. Ona anlattılar. Şoň üçin şuraya alım cevap vermeli. Men Türkmen halkyna öýlenýär vatandaşlar. Öýüňizi oýnatmaň şuraya adamlara. Mun Türkmenlere aňyrdy dursun. Men milletçi däl. Ya millet paradyly edemok. Ýöne Türkmenler bolsaň, sen Türkmen halky söýmeli. Türkmen halky bilen bolmaly. Ýa-ni dogrymy? Türkmen halkynyň kezza bilen bolmaly däl sen. Ya Türkmen halkyny genosid edýän bizim düşmanymyz bolmaly. Bolmaly. Ýa-ni dogry ýermi? Ýa-ni kommentarda şuraya Nazirita diýen bir yallaklyň häzir birinji liniýasyna girip dur. Hiç kim oranok. Munun ýa-ni arkada zamanyň ogly bilen ýa-ni Atalyksy Oğuzhan köşkünni gizlenip ýatyp durur. Öýlene bar bilen oklar. Öldürün gora. İkisi. Hem halktan okya, hem birbirinden okya. Birbirini öldürürken. Hem atalı oğlundan, oğul atasından, atası gıyızından, gıyızı yankı doğunu, gıyız doğunu, oğul doğundan birbirini öldürürken onları mı okya? Bunun hem medattan okya. Yer üstü okya. Yani şuraya kaçanla din ömür gidiyen ya ulu bir dağın, ulu bir istribitir yok oldu. 10 kilometre yok oldu. 10 kilometre yoktu uçan istribitirin ruhunu bir atmağa versen hem de attın onu katastrofa eltiye. Hökman katastrofa eltiye. Şoň üçin şu adamlar bağa varıp oğusunun JK'sına yankı JK var yankı donundurýan ol turboları bağlayan kanalizasiya terediyen fiyada terediyen guruman başlayan goýmalylar. Şo ýerde köýüne turboları çıkarıp uğurlap şo ýerde de yankı kezaplı ederler şunu. Yani şuraya adamlar. Yine bunu ne diyecek Muhammed Ağa? Buraya kezaplı. Lütfen. Ben Murat da şunu yana adam göremde ben prosta ejip ketel adam diýenler bir namus bir vicdan bir özünü yitiren adam. Gözde şu korkak adam bir namus bolýar da. Bulan korkup adamsy türmede başka hiç kanunu yüzünde bolana her näettirip özünü ispat etmeli. Şu suwa garp bolup barýan adam bir halas etjegen bolsa şonu basýar da ýanyna baranlar. Bir de şonu ýana bütün halky basýar öz maşgalasyny öňe sürjek bolýar da bir. Şonu ýana bir nälaje edýär. Şol üçin men bu adamdan hiç wagt foňu ýok. Geljegi ýok. Muhammed Ağa. Hiç anamları yok işte. O Yani yani gerek. 287 287 mu adam şunu izahlayar. Lütfen. 287 mu adam. Men de düşünürüm. Hormatly Türkmen halky. Ine Türkmenistan döwleti. Öň bir döwlet wady. Muny Sapar Niyaz baswardy.
Öýün türkmen maşytda ruhnama ýazdy. Aýdara şekillerini oýdy, pullary uglap, çağlanyp ürkütdi. Öýdem gyzylan çaýlan mazarçylykda ýatyr. Indi muny öldürüp gelen Gurbany Berdimuhammedow. Bunun keyfiyet çekdi, yankı triye vurdu, arak içti, heleler ben tant etti. Her velayette bunun 5-6 lübomçası var. Her velayette bir 10 net şagat var. Türkmenistan munisipalini sade vurdu. Hedir etmiyor. Kezzaplı, pul oğurlar, iççiği ne diye. Adamlara üstüne vurur ya, attım yıkılıp birinci yer al ya, velosiped sür ya, samolyot sür ya, maşin vecer ya, maşin oylap tapıyor. Bir samsak. Ünitlerim. Şu samsak adam bizi iştahat yemedik bunu gelip oğlunu koydu. Onun bir baklaşkı. Yani şu iki ol peyada devlet dolundur ya. Ona maşarın oklar. Üçüncü kıyını getirdi Fransa'dan. Yürüyte Uslenya. Ona Uslenya oğlunu getirdi. Apazisiya yengip var ya, indi kıyını getirdi Uslenya. Üç olup şu yankı dinastiyanı saklap, yankı Türkmen hükümetini doğru oğurlap, Türkmenistan devletini oğurlap, Türkmenistan katastrofa getirdi. Unutmayın. Kezzaplar, Türkmenistan'ın içinde en yigrenleyen adamlar, şoları Huday edip yören bir ayal maşgala, Türkmenim der, Ermeni. Bunun dine bir avantajı var. Pul kazanmak, eğerini çıkarmak ve pul kazanmak ve öğünleri ikram etmek. Ne derdin? 287 min bunun yankı seridiyanı var, abanlısı var. Çın mı yalan bileme o, ne yarıldı. Men hemme şun abanalarını bilmem yani. Sen neyemçik bir vatan dönüğü, halkın dönüğünü qoğulayan. O zaman neyemçik sizin durmuşunuz qoğu olmalı. Neyemçik sizin geleceğiniz olmalı. Gelecek şuraya bizim sağda halkımızı manipülasyon edip Türkmenleri genosid ediyen adamı yallaklap, sizi ağırlap, sizi hem şunu ınındırıp gezip gören adamlar iyi aldı. Siyaset şunu abone olayanlar. Şunu qoğulayanlar. Düşünüyor musun şunu? Eğer apozisiyanı qoğulanma olsanız, opozisiya şuraya fetler verilme olsanız, bir de hem çözür mesela. Siz baktı yaşadınız. Şu zatlara ünit verin. İsteyen de adını dedim, bir yöne maslahat veriyor. Şuraya yallakları bir tutup cenayede çekmeli. Yallaklığa bir 5 yıldan 15 yıla çelli yıl kesmeli. Onunla Türkmen maskara olmaz bütün dünyada. Şimdi şu yallaklar bağır olan maskara oluyor. Şunu unutuyorum, hormatly izleyiciler. Muhammed Ağa, indi biz esas temamıza geçeli. O sohbetlerden. Men videolar boyunca senin komentarı vereyim. Ya bir mi? Şunu sesini oluyor. O şu merdeşti diye de şu miting adamlar. Şu adamlar koça çıktı onu hiç tattırılmıyor Murada. Hiç tattırılmıyor. Hadi köp videolar vardır bu vatandaşlarımız görendirler. Tebevi ineme ben İran'ın prezidenti vardır ki Pezeşkiyan. Şol aytya. Biz diye halkın anamını kazanı bilmedik diye. Halk bize ananan attı. Eğer ananmasan adam hatayla geçiren diye. O çok öz aytya da diye. Şol için bir halk devlete ananmasa onu hiç korkutup onun önüne geçip olmuyor. O vakitle inşallah. Hala bir bankı yaktırlar işte. Hala bir bankı milliyini yaktırlar. Yemediler yani. Video neçe tane jandarmerini ne derler Havze Elmiyeni yaktılar. Adamlar var ya kahır gazapta olayı hiç daha da seyretmiyor. Şunun için onun önüne durabilecek zat yok. Hiç vaktim halkın hareketini eğer şunun meselesini çözmesem yatıp olana. Ola Fransa'da fermerlerin probleması oldu. Kahır gazapın görketiyle devlet eyyem gepleşti belli bir derecede meselelerini çözdüler. Şu şey ettirip dünya çözüp oluyor. Bizim yurdumuzda tapavutunu beylek
demokratik devletlerden qaytam ardan aytyan adamları vurup yenjip öldürýärler. Şol üçin hem özlerim insonuna özlerim türmäge gitmeli bolýar. Özlerini fajaly ýagdaýda öldürýärler. Şol üçin hemme diktatorlaryň ýagdaýy şol ýanakdat bilen götürýär. Hala ya bir döwlet gelip suwal gitmeli. Şol Madura'da hiç vakt fikir etmeydi şeyle bolurdu. Hiç vakt fikir etmeydi. Haçanem devletin başında otuýkaly ola özlerine Hudaý mı hadi? Eden işlerini etýärler. Ay ağında olur gepleýärler. Ay 2000'ın içinde de 30 bunun içinde de hala bir devletin prezidentini yatan otağından gidip alıp gittiler. Ha näme edip bildiler. Bir derek bir halkı közeýärler. Şol ýogda özleri mına dağı azat taýlawlaryň esasynda geldiler şol. Neme Venezuela'da azat taýlaw geçirdiler. Şu taýlawyň esasynda geldiler. Soňondan gitmediler. Soňondan panasliyesi goýup gitdi. O çawuz bunu getirip goýdy. Soň bir de o ösroň oturdun gida yok gidenak. Yeni oturdu. Taýlaw geçiren kişi bol onu da utturdu. Pazornu utturdu. Pazornu utturdu. Ay yine de gidenak. Oğlum bulan yana töweründe oğlum yangy iten gowadyp gurdum verdim. Narkotrafik geçirme üçin şolan ahlanasyny zavod fabriklaryny vurmaly şuwat abdineliýerler şo da şunga 50 milyon dolar şun kellesine Amerika jaýy bellanýar. Tebe 10 cinayet edeni tubut bolon dünýäň ýüzünde rozistdi. Şol ýanak adamlar halk tesini çıkarmasa ýurdun dolap talap otello. Enni yankın Madoran yine bir Amerika beter howp döretýän näme? İran otadı öz nemesin bazalarını vurup başladı. İran Venezuela'nın üstü bilen Amerika narkotik uğradıp başladı. Hezbollah, İran, Maduro. Şu tadan yana uğradıp başladılar. Nizakonne sanksiye girip nizakonne neftlerini tatıp başladılar. Ortaya o tadı kapitallaşen etti. Şu tayın Amerikan karşısında olanlar. Haçan enten dünya düzgünlerini bozsam ahırda bir gün cevap veririm. İnnem önkü yanak demokratik devletler şuna yettiler. Demokratik metotlar bilen diktatörlerle görüşüp olmuyor. Şol için siz nizakonne Ukrayna çözdünüz mü? Bir demet yakan edibilyen dadınız görkedim. Şu an Amerikan eden nizakonne şu dünya düzgünleri boyunca. Dünya düzgünü boyunca nämedim ben onun içine Sovet bezapasına oturup maslahatlaşmalı. Şu taada karar kabul etmeli. Hem bilelikte varıp çözüp ayırmalı. Yönü ortaya ettiren akşam. Venezuela'nın karşısına köp sanksiyeler girdiler. Köp kararlar kabul etti. Ortaya veto koyuyor. Şu an Türkmenistan'da saylav geçti mi? Geçen ay saylav Türkmenistan'da. Kim kabul etti şu saylav? Ortaya kabul etti. Onun içinde kim kabul etti Türkmenistan'ı? Ortaya kabul etti. Hem mekşen beluat. İndi şun ne ettirip tenşonu ayırmalı. Halk koçu açıkta uğruyor. Aktivistler Türkiye'den uğurlav alıp gitti. İran'a bir şey diyedi. Şol için İran'ın yağdayı mehadır şu. Bulan hemmesinin günem şun yanak kuturuyor. Şu sebepten hadirki yağdayı hem İran'ın yağdayı hem Venezuela'daki bolon yağdayı bir daha da anlatıyor. Dünya ütkedi, dünya diktatörlerden dinmalı. Dünyanın kanunçuluğunu bodyarlardan dinmalı. Halkına hormat koymayan devletlerden dinmalı. Muradağı hemmeden çok üstünde. İran'ın yağdayım eyni şun yana. Halk çıktı, hükmenen şöyle yemiş kazanıyor. Sebebi hükümetin içindeki adamla eyyem. Hükümetin ön işlerle hemmesi göz yetirdiler şuna. Şu önkü siyasetler bile yurt dolandırıp olmuyor. Doğru değil mi? İran'da ben yine şu İran Aydın.
Men yine şu İran Türkmenlerine yüzlenecek bolýan. Birinci Serdar Azmun şu atlan İranlı Türkmen hükmünde İran'ın futbol komandasynyň oyuncusu, dünya belli adam. Eyyem öz pozisiýasyny belli etdi. Eyyem aýtdy bütün İran döwletine de. Halk bilen oňuş. Men halky gollaýan şolan hak we köşek çykmany. Şolary öldürmedi. Şol üçin men Türkmenistanyňky ilmi işgärlere, sungut işgärlerine, sportsmenlere hemmesine sen halkın tarafında durmalıysın. Sen halkın öňünde boljak bolsaňyz, halkın hormatyna münasip boljak bolsaňyz, onu hökmen halkın tarafında bolmaly. Dini ulamaly hökmen halkın tarafında durmaly. Sebäbi halk hemişe durýar, diktatorly oğurlugyny etýär, olar buruny aýyrýarlar. Diktator gidende de siziň abraýyňyz şo bilen gider. Siz abraýyňyzy ýöne gadananda, siz çağırykdan niyetlenip, giýjegini dähmet çekip, şeýtdirip şol ýanak derejelere ýetýär. Ony şol gadanan dadyňyzy bir haramdadan ykbalyna baglamak. Şo sebäpden hemişe halk tarafyndadyr. Men endi İran türkmenlerine aýtjak bolýar. Murada mende İran'ı ifleme, İran hükümeti iflesin iflemesin, İran'ı siyasi ütköşükle oluyor. Häzirki ýagdaý, şu halkın hareketi, mümkin İran hükümetini doli kırıp hemmesini revolüsiýa bolmak mümkin, gäde uly siyasi ütköşükle bolmak mümkin. Şu iki ýagdaýynda da näme bolmaly? İran eýem öňkü döwletde, öňkü döwlet bolup ýaşabilme. Bir siyasi ütköşükle girýär. Şu siyasi ütköşüklerde Türkmenle de öz hakyky ornuny tapjak bolsalar, onda şuta geçip duran situasiýalar aktiv gatnaşmaly. Sen şuna näçe şu atlan şu siyasi ütköşüklere aktiv gatnaşyp bilsen, agdy bir organizowany güýçli gatnaşsan, şonça da inniki siyasi ütköşüklerde sen İran hükümetinin dolandırışına öz ornun, hakyky ornun tapýar. Sen öz ýaşaýan yerinde, territorial ýaşaýan yerinde, öz milli kadrlaryň bilen şu taýyn dolandyrmagy hukuk gadany bilýär. Sebäbi şu herekete gatnaşanlar taňa tilo hormat bilen terederler. Sen näçe aktiv gatnaşsan, organizowany gatnaşsan, agdy bir gatnaşsan, sizi äskermesizlik hiç kim edip bilmer. Bir towar gep gurdumlar wa, ay meselen şaň ogly geljek bolýar, öňkü gaçyp geten şaň. Men onu kabul etmeýän, biri men eýle bele. Bu gurdunyň hemmesi biderek gurdu. Şunkun bizim fokusumuz näme bolmaly? Esasy ýurdun içinde siyasi ütköşlüge bewet bolup duran Hameneýiň aýyrmagyny talap edilmeli. Şu gidenden soň, ondan soň kim gelse de şota geljekki siyasi durmuşy näýli başlanýar, şol ütköşüklüge gatnaşan güýçler näýli pozisiýadaligi, şolar näýli razy edip bolýarlygy İranyň geljekki hökümetiniň formasyny belli etýär. Şol üçin türkmenler eger aktiv gatnaşsalar, olar türkmenler isleglerini kanaatlandyrmaly bolarlar. Eger türkmen bizim vatandaşlarymyz aktiv gatnaşmasa, onda hiç kimem äsgermer. Şu sebäpden şu herekete bizim aktiv gatnaşmamyz, agdy bir gatnaşmamyz, organizowany gatnaşmamyz bizim geljekde İran türkmenlerinin İran'ın dolandırışyny bu öz ýaşaýan yerlerine özleri kontrol etmeyini göskünü bağlıdır. Şu sebäpden men hemme İranlı türkmenleri çağırýar, şu siyasi hareketlere aktiv gatnaşyň, bir derek kelläňiz ağırtman bu hükümet gidenini kimmeler o zatdan hiç tapawut ýok. Bir söz verim gelip bilersen, ertesi gün başgaça bolar. Ýöne sen agdy bir bolup güýjüň görkezsen, seni äsgermäni geçibilmer. Şol üçin özüňi äsgertmeli, özüňe hormat goýdurmaly we gelen ýerine şu geçýän prosesde aktiv gatnaşmaly. Tamam. Doğru ya Muhammed ağa. Benim goşak bolýan, ine Muhammed ağa bu bir temany aýtgyşdy. Men şuny öňlemär aýtgyjak bolýan bizim vatandaşlarymyza ünsüyorum. Häzir çalışmalar başlady. Näme gutorar? Diňe bize bag. Kirediň. Egerde bizim halkymyzyň 1% howa diýse,
çalışmalar tamamlanıyor. Eger de siz erteki güne prezident boljak bolsaňyz, parlamentde boljak bolsaňyz, ýa-da velayet hekimi boljak bolsaňyz, ýa velayet parlamentde, ýa döwletiň bir ýerine işlejek bolsaňyz, halka hyzmat etjek bolsaňyz, bundan başlaň hyzmaty. Garaşmagy ýetir. Düýün başlamaly. Şoň üçin häzir halk galyp otyr. Diýeriň içine görkezin özüňiziň inisiatiwaňyzy. Ya bize şu ýaly inisiatiwny adamlar gerek. Siz gilenip görseňiz, ol ýeňiş bolandan soň hemmelerim geler. Biz siz näme tapaly? Şoň üçin häzirden başlaň. Biri watan üçin çykýar, biri öz karýerasyny goýmak üçin çykýar, biri öz arnamasyny gorman çykýar, biri çağdy ýanky degilli onuň arnamasyny gorman çykýar. Onu hiç il tapaly ýok. Hemme zatlar watan emele getirýär. Bize hemme adam gerek. Bizim halkımıza. Şoň üçin çykmaly. İstendik motivasiýa bolmaly, zuluma garşy, zalyma garşy biz çıkaýmaly, biz ulanaýmaly şu motivasiýany. Sebäbi şey dip agyp ýok diýip bilýär. Başga ýol ýok. Ananyň hiç il başga jadygaýlyk bilen ýa-da bir manipulasiýa edip ýa bir zat edip alyp bolmaýar. Biz diktatorlaryň garşyda şu ýüzüne dur. Bizim başga ýolumyz ýok. Eýýem entek çykmaka ýa güýşlenip başladyk bolýan, eýýem köşkün Oğuzhan köşkün içinde girlenip oturýar. Öýlerini aýtma. Inanyň, häzir dogunardaşdan çykararlar. Ünitlerim şol zatlara. Aýallaryny zatlar çağırarny we gaçmana taýýar bolar. Biz köşke barmam ýetişmez şunu gaçýarlar. Şonu ýa gılym üstünde dur. Bize bir kiç adam ädim aldy. 5 ýyllyk edilen işleri tamamlamak üçin biz azatlyk almak üçin inanyň bir kiç adam aldy. Hemmeden garşylar. Bir 50 tane doganlarynda şu hökümetdäki işleýän şu gollaýmasa urulmaçyk diýerler. Başga hemmeti garşy. Näme ol pastawoy polisiň näme daxaly bar gurbany berdim Muhammed. Şu ýaly kap galsa olam goşup gidýär halka. Ya MHM'de işleyen ýanky halky gynýan adam erteki gün näme gurbanlar daxil bar. Halk kalsa olam halkyň öňüne böwet bolup bilenok. Halk tikilýär bilýär. Hökmen halkyň üstüne ýanky arada girýär. Halka goşulýar. Ministrler, ornatyrlar hemmeti ananyň bular öýleri ýanky zaложник. Şu zaложник aldy. Şu sistema. Muhammed ağa doğru diye. Biz bunu günahkarlık bilemnok şunun için. Bunun şansam yok. Bunu mecburi ýagdaýda korrupsiýa etmeli, mecburi ýagdaýda şo pullara ýa rejimi haklamaly, mecburi ýagdaýda halky talamaly. Bularda başga ýol ýok. Şoň üçin biziň hemmemiz jertwa. Hemmemiz şu iki tane atalogluň jertwasy. 4.700.000 halk şul atawlyň jertwasy. Onuň sekretarym, aparat prezidentam, onuň ministrlerim, kabinet ministram, onuň vice-premierlerim hemmeti jert. Tohumuna degişliler bolsaň, sen zaложник. Ine biz adatlar çıkaranmada dedi. Şol hökümetde işleyen kabinet ministram zaложникtan adatlar çıkarıyor. Görýän näme el çapýarlar. Gözlerini gördüm mü? Korkup el çapýarlar. Degenip el çarpan oklar bular ya gülüp el çarpan oklar ya da jurnala, gazetede ya näme bloknot ýazanna korkup ýazýarlar bular. Degenip ýazan ok ya lezzetli dalan ok ol Gurban oly kezdam diýen sözünden. Ya Serdar Bermuhamedov baklaşka hiç manysız gepinden lezzetli dalan oklar bular. Bu zaложник. Ýüllüne derdim. Vatan programına zaложник. Şoramada atlar çykýar. Şoň üçin biziň irtifaty azatlığımız kim bilir degişli. Şol Lenin aýtdyşda revolýusiýa bolmak üçin предпосылкалар bolmaly. Bizde hemme şol предпосылкалар var. Hemmeti var. Şu real предпосылка goňşy döwletlerde ýok. Bizde var. Şoň üçin häzir gallygymyz ýanky stena ýykylýar bu ya gaçýar ya stena aşağı. Inanyň köçede dolarlar. Doğru anlaşıldı. Ol şammy pamyny zorlamakda oçup durar. Ananyň sen. Sonra ağlap köçde depip muny zorlarlar. Biz görkezdik şu videolarda. Şoň üçin ananyň şu zatlar real.
öýden wagt geldi. Biz islämdik o bikan zatlar ýöne. Men öňkü işmýärdi. 3-4 gün hawos bolar. Halk öz ýan aryny almaly. Biz onu saklap bilendik. Biz ýekete halk bolsa 4 milyon. 4 milyon 700 bin. Haýsy birini saklap biler. O günäsi özüne oral. Gurbanly tohumyň özüne. Häzirem başlan sırtlarını orap korkup yatýarlar ikisem atalog. Ne şuraya ýagdaý? Muhammed ağa, men häzir Maduro boýunça ýene Başta bir zat koşayım men gende. Şu an Maduro'nun var vice primeri yani şu ornmasarı. Eýem Amerika şu an Amerika aýrypdyr. Hemme de adım dağlarından satya diye. Inni siz bilen men işleşecek näme edeyini otur. gitsek Bulan ýa. hemme şeyle öğrenmek burada. Ýöne men şurada yine bir daha da aýtjak. Bir topar adamlar Kretyaş öňe düşen bir topar şu wagt kahramanlygy türmede ýatdy, öldürilenler var. Ya daşar ýurtda közenýärler var. Bir topar Kretyaş şu şeyle gutararm gadyp. Ýok men bir daha da aýdasym gelýär hemmekşe. Hemişe siyasi ütköşük bolanlaryna birinci edilýände şol herekete gatnaşyp ziyan çeken, şikest yeten, wefat bolan ya türmede yatan adamlaryň gadyr bilinýär. Şolum atlar tarihte galýar. Döwlet hem şolara hemme mümkinçiligi berýär. En elitli jaýlary biz şu urda kösenen, göreş kösenen adamlara biz berer. Ola dastoyny. Olara hemişelik hükümet tarapdan aýlygam tölener. Maýyp bolara hükümet kompensasiýa töler. Şu şerekete gatnaşyp hereket etýän adamlar hökmäni ýagdaýda hakyky orunlaryny Türkmenistanyň içinde eýerler. Kimde kim hükümetiň içinde halka kömek etseler, halkyň hereketiniň öňünde durmany, şola bilen raýdaşlyk bildirseler, olaram halk kadryny biler, olan eden rollarından hemişe gözüne tutar. Şol üçin şunu hemme hükümet işgärler bilip gardy. Sizin ispasaýnýaňyz nämede? Siz kaneşna cinayet etdiňiz. Siz kaneşna korrupsiýa etdiňiz. Siz kaneşna aktivistlere azar berdiňiz. Ýöne eger şu günäden taplanjak bolsaňyz biziň hereketimize ýardam edin. Şu sizin yekete ekspasyonýaňyz. Halk hereket edenne şu haramdada tohum gaşşok bolsa gaçyrma. Tutup berin. Her gaýsyny şolar tutup berseňiz sizin hemme günäňiz geçiler. We geljekki ýurt dolandyrýşynda da öz roluňyzy oýnapdylar. Sizin hemmeňiz aýtýar. Şu garantira onda da. Boldum ben. Sağ olun Muhammed ağa, men ikinci reklam edeyim. Hormatly izleşler, ine bizim kanalımız var. Murat Buwan diýip şöyle ýatsaňyz çykýar ine men kanalym. Şurada bir topar videolar var, görüp bilersiňiz. Ýazylyň kanaly diýär men inni ýygyryly çykyş edýän, YouTube'da çykyş edýän her gün we akşamlar ýanky YouTube'dan soň gün TikTok'a girýän, TikTok'da islenip soruňyzy berip bilersiňiz. Ve şo ýerde men çykyşlarym dowam eden, size täzirlikler aýdan we size ýanky ihlasly köp zat düşünýär. Ine muny etdim. Indi ýene bir zat aýtjak bolýan, ýalňa bizim adminimizde ýanky aktivistler dokument oklady. Ine men size düşündireyim. Ýanky baş prokuror, Amerikan baş prokurory ine nemeleri nähili cinayet işini tespitleýär. Unutmaýan. Birinji para we neşe firişlerin so ýanky Maduro kime şunu neme kime şunu ýanky şu cinayet işleri etdi diýip aýdýar. Prezident Nicolás Maduro, первая lady Venezuela, ýani birinji lady Silvia Flores, prezidentiň ogly Nicolás Maduro, Nicolás Maduro'nun oğlu, ministr MVD, ex-ministr MVD Ramon Rodriguez Chachin, Justicia ministrinin başlığı Diosdado Cabello Rondon.
Yine şulara eýýän cinayet iş kesitlerini şular näme-de aýyplanýar. Par we nefes değiştiren howdatyndan alınan gidejiginiň bir bölegini aldy we ýoluň howpsuzlygyny üçin etdi. Yüzlerce ve müňlerçe tonna kokain daşamalaryny gurnady we gizledi. Uçor, gemi ve konteyner arkaly neşe değiştelerini daşady. Diplomatik pasportlary ulanyp prezident angarlaryny ve harby howa meýdançalaryny ulandy. Terrorçular pul ve yara bilen maliýeleşdirildi. Agyr yaraglary ulanmak bilen baglanşykly dil döwüşükleri gatnaşdy. Yaralı toparlar tarafından adam uğurlamak, adam öldürmek ve zorluk görkezmek. Yaatlama hükmünde Maduro New York'un günorta etrafında tut ediler. Bu yerde şeyle cinayetler için ölüm cezası verilýändir. Yine hormatly ýerleşler, şunu men aýdan ýanky temamda şun himmetine Gurban Berdimuhammedow ve Serdar Berdimuhammedow diýişdi. Şu aýdan dağıtdyrmak. Yani şunu şol edýär. Men şoň üçin aýdýan häzir egerde biz öňe çyksak, hökümetten bir halka ataýsa ya halka bir elle girse, onu Amerika hökümeti goşulyp şolary cezalandyrar. Şoň üçin şunu da ünitlerin biz aýratyn çykyşlar eder. MVD, polis, spetsnaz, ýa-ni MHM, prokuratura, sudlar boýunça aýratyn çykyşlar eder, aýratyn düşünjeler berer. Sebäbi biz köp zatdan habarly, köp gepleşikler geçirip dur. Biz finala geldik. İnni kaçış yok, kara kaçmak yok, biz alyaşmıyor. Yine hormatly ýerleşler. Muhammed ağa, şunun bilen efir utaraýaly, ozaň çykyş etmeli TikTok'da. Onu näme? Köp sag bolun, bizi dinläp, giderläp, kommentariýa ýazýan üçin videonu paýlaşmaly. Senin etbiljegi işini näme? Finans kömek, video paýlamak, kommentariýa ýazmak, biriň arasynda Türkmenistanyň bolup geçen zatlar ulaşmak, Türkmenistanyň gelje boýunça maslahat alışmak öz araňyzda. Türkmenistana barıp tarihi wakalara taýýar bolmak, Türkmenistanyň içindekiler taýýar bolun, biriňden gürleşiň. Hem polis doğan anlaşmalı bolsa eýýän gurrundeşlik geçirin, goşulma, halka bolan diýip film bizim ýanky ambasat ýaly ilçhanamyz ýaly kerekede girin. Bize hemme hereketler gerek. İndik gepleşikleri hoş sağ olun.